Dutar diýlenne ýa-da bir bagşyçylyk sungaty diýlenne türkmeniň bir şeýle bir bagşyçylyk sungatyny ýygallaryn Türkmenistanyň halk bagşysy Magtymuladyň naky döwlet bayragynyň eýesi Sahyjepbarow saz sungaty bilen ýyly tanalan bir zehirli bagşy gözüňe gelýär. Halipa bagşylar gelip toýlarda aýdym aýdanda şolaryň dinlemegi, şolara bir özüniň bir şeýle zihin bilen şonu bir ulu ünüs bilen hemme dünýäni unutup şo sazy dinläp şoňa ünüsli seredip özüniň bir saz çalyş ukuybyny hasam artdyrmagy munyň özü onuň bir guýma gursak zihirlidigini açyp görkezýär. Yansın ipik bilmez, yansın ipik bilmez, elanın neyi bellidir. Gözür gözüm ummati, kölyanın bellidir. Deli kömür dayandı, yoktur dünya kınandı. Sağlığın dayandı, keryanın bellidir. Evvel karı, evvel yağ, çakılmazlarını yapaç. Bir tatlağını mehbaz, bir yanın bellidir. Bir dünyanın muratı, atağı diredir yani. Arvanayın kuvvatan avleyhanına bellidir. Bolsam kandan halatan yâraden tey kuşpaslı, ey kuşpaslı. Maltım gülü ihlasım yalanın bellidir. Bellidir, bellidir. Maltım gülü ihlasım yaranın bellidir. Astım kırda terken adamlar
Kıskın közü beter eken kazanlarım. Kendimin kutulsam şundan talamatlı soğudu yaman eken. Yaklarımı Dutar Babaga mar pirin kolunna sayrap Türkmenin kalbına yereden dutar Owazy damarda kanlara yayrap Teşne yürekleri eriden dutar Gara değerliğin şükür başın senedi Hak yaradan senetlerin seresi Türkmen dursa müdür ebedi Kudreti özüne garadan tutar Malli, ceppar, çari, yağmur oynanna Pöngürdep, çeşmedep coşup kaynanna Dinleyenlerin aklı kal yar hayranna Ustadları lehen ereden tutar Arzulardan dolu arkada gönlü Beyip işlerinin köpelyer hıvri Berkarar devleti bağıtıyar devri Tariflap eleme can eden tutar Mayoklu vadın naqi Türkmen Milli Konservatoriyasının yan naqi yürüyte Sağalar Sağçılık Mektep Muallimi Türkmenistan'ın halk artisti Amanov Saparov. Aydın Sağsınoğutunun belli vakillerinin biri olan Sahaga bağışlanıp tayarlanan Sahaga haqda onun Milli Sağsınoğutumu östürmekte bitiren işler haqda Ondan galan acayip aydın saat yazgılarının iştende şol adam bilen duşunluğu, şol adamın Türkmen sağsınoğutunu şeyle eğirt ulu koşandını hem beğeniyen hem büyüseniyen Anırdan gelen ulu halifaların, beyk halifaların yol yürülmesini devam edip onların bizim günlerimize gelip yetmek için sahı vakşin bitiren işleri ören olur. Hormatly arkadaşımız iyili devlet gelir olsa adlı kitabını şeyle yazar. Türkmenistan'ın milli sünnetinin ösüşünü Sahıcep Barvan akıl bağışçılık mektebinin ulu ehmiyeti vardır. Ol ilkincilerin biri olup bizim halk aydımlarımızın düzümlü täzelikler girdip uğraptır ve onu özül dine saat hasap edilen henglerin aydın nusolurlen baylaştırıptır. Hormatly Prezidentimizin aydan sözleri sahı bağışın milli bağışçılık sünnetinin ösüşüne nähili ulu koşandygyny yine bir edek dolu şayatlyk edýär. Heniz 12 ýaşyndaky oğlun maaşı diýen adalan Saha Jepparov halkyna hyzmat edip geçdi. Sahagadan galan ýazgylary dinläňde Saha bağışı diňe bir özüni bağışı hukmunda görkezmän aydymlary döreden mukamçy kompozitor hukmunda da tanadan adam. Aman gelýän we kel bağışı Milli täsmirat ýaly mukamçylaryň dörejlik däplerini ösürip, kämilleşdirip, öz döwrüne getiren Saha aydymlary döretdi. Ol aydymlar
inni dörenine yarım asırdan hem köp vaat geçenliğine karamadan özünün acayiplığı bilen dinleyicileri heyecana getiriyor. Sakı başı diňe bir mukamçı kompozitör ýokmunda diýen ol özünün bütün ömrünün dowamyna gurulmaçylyk, jemgyýetçilik işlerine de işeňler gatnaşan adam. Geçirilen festivallaryň, ýarşlaryň düzümünde olup, şol döwürlerde dörilýän aýdym sallary, ýaşlaryň ýerine ýetirjilik ussatlyklaryna baha bermäge, onu da ak yürekden anyk ussat hökmüne, hünärmen hökmüne baha bermäge işen gatnaşýar. Bulam sagagan bize garlaran uly mirasynyň bir ajaýyp bölekleriniň biridir. Saga Jeparow 30-njy ýyllarda onuň Durdy Ağa Mehmedowyň goşgyny döreden birinki diýen täze aýdymy dünýä ýenýär. Şeýlelik bilen sagagan şol döreden ilkinji aýdymlaryny eýýäm türkmeniň çoňur milliligi, türkmen sazynyň iň owadan iň çeper naqşlar bilen bedelen heňleri, öwrümleri şol aýdymlara siňip, şol ýyllarda täze aýdym hökmünde geljeki ýaş kompozitorlary nusha boljak eserler hökmünde peýda bolup başlaýar. Ine şondan hem saga bagy ömrüniň tä ahyrky günlerinde sendi döwürde şahirleriniň, şoň bilen birlikde türkmen destanlarynyň ýa-da nusha şahirlerimizin goşgularyny bir näçe aýdymlary döredip özüniň ajaýyp kompozitorçylyk ustatlygyny, kompozitorçylyk zehinini ýaşgar edipdi. Döwürniň halifa başlarym, ýaşlarym, sagagan ol aýdymlaryny höwes bilen aýdardylar. Sebäbi ol aýdymlar özüniň seferçiligi bilen, özüniň milliligi bilen halk aýdymlarymyz bilen bätleşýän eserlere öwürli. Ýanglanýan teleradio aýdymlardaky beýleki mukamçylarymyzyň döreden eserlerden birlikde sagagan aýdymlarym ýygy-derli ýanglanıp gelýär. Saga başyň ýerine ýetirjiligi barada urun edilenle onuň ýene bir aýratyrlygyny, başga bir ikinji bir başa meňdemeýän aýratyrlygyny bellemek hökmanyny. Saga başydan miras galan radioň altyn hazynasyny ýazgylary üns berip dinläňde, onuň diňe bir ahal bagşçylyk ýolunyň ýa-da diňe bir ahal bagşçylyk ýolunyna mahsus bolan aýdymlary aýtman eýsem ýomut goýokluň. Salar Tarık bagşçylyk ýollarynyň, damada ýolunyň aýdymlarynyň ussatlarça aýdanlygyny görmek bolýar. Ol ne meşhur garly bagşydan Nowaý diýen sazyň 4 nusasyna sanalýan heňlerini öwrenip aýdypdyr. Olar häzir Türkmen radiosynyň altyn hazynasyna saklanýar. Damana ýoluny ürjedilip aýdylýan, önem tüýs bagşaýlayan aýdymlaryň hem ençemesini ýa-da ýomut goýokluň bagşçylyk ornuň şuwal bagşyň aýdan ajaýyp aýdymlarynyň bir näçenem sagaga öz bolşul ussatlykda. Şoň bilen birlikde şu şuwal bagşyň aýdyş usullaryny peýdalanmak bilen aýdyp ýazga beripdir. Bulam onuň diňe bir ahal bagşçylyk ýolunyň däli eýsem tutuş türkmen bagşçylyk sunwatynyň, bagşçylyk ýollarynyň ussatly bolanlygyny görkezýän esasy alamatlardyr. Oğlun mağşa aydym aýtsa, Türkmen ağaň bagty geler. Oğlun mağşa aydym aýtsa, tüm gijeler ýagty bolar. Oğlun mağşa aydym aýtsa, kän eşitdim illen ünnün, dinläp doyun bolmaz senden. Alkış hormat artık çennen, oğlan mağşa aydym aýtsa. Ýanglanyny ýüzü boğan, Prağdan gelir perman, aşıklara bolar derman, oğlan mağşa aydym aýtsa. Halifasy hally bagşy, aydymlara ajap ýagşy, il günniýer beýik bagşy, oğlan mağşa aydym aýtsa. Kedim galat bolsa aýdyň, piri vardır aşık aydın, ustatlığın ile yaydım, oğlan mağşa aydym aýtsa, sağı bagşy aydym aýtsa.
Hüseyin Han'la ağır birinin başının yasın halı var, birinin netirmesi halı var. Biri senin aklının ey halı var, biri bakım kesen senin de keman İkisi tövbelat bir ey lovduvan ey sahabeller birinin seri tellidir sahabeller birinin seri tellidir bahey ağlay tapabilmeyi ağlar seni Tahu Varsın aydan aydımlarını dinleyendi. Onun dögürdüş şahirlerinin koşullarını, kârdeşlerinin dörüdün aydımlarının aydanlarının şayadı oluyardın. Bir ol täze dörüyen aydımlarının haysi veri göğününü has yarasa, haysi verini şoğulu çıkan hata etse, onun aftarının kimliğine karamadan aydan adamdığını görküyor. Diymek, Sahaga dine bir ödürücülüğünü, dine ödür kalbından çıkan aydımlarını aytmak bilen şäklenmän kärdeşlerinin en gowy aydımlarına ulu höwes bilen aydardy. Bulam şol täze aydımlaryň hasabyna milli başçylyk sungatymyzyň uğurlaryny, ýollaryny baýlaşdyrmagy ulu itergi beren esasy alamatlaryň biri hasap edýär. Sahwaşyň aydan aydımlarynyň üýtgeşip öňkü başlaryň aýdysyndan düýüp götür tapawutlandyryp aýdyp bilen adamdygyna bolan şo ýazgylary iýinçelik bilen ýerlerinde düýmek kynal. Bunu ne hazırlık diyen sağdan bir bölümünü aydan hürlük ve hemradiyet sağından aman mı diyen aydımın misalını da görmek oluyor. Onu dinleyiciler bilýänler şol aydımın birinci bölüğü tamamlananda hem ahirki bölüğünü bir üýtgeşik bir öwürme diyen ýeri bardyr. Sahaňam şol aydımlary özüniň öz boluşy goşandy diýip men bu misaly getirdim. Şeýle misallar beýle halk aydymlarynyň aýdym görünüp dur. Sahaga magtymul barlygyny onun aydan aydymlaryna hemişe uly hormat, uly sarpa goýup gelipdi. Biz sahaga bilen bolan gurrundaşlyklarda ol çyn marşlara hemişe hormat goýanlygyny gaýta-gaýta gaýtalardy, aýdardy, magtymul aga bilen, Gürman marşy bilen, Nowat marşy bilen toýlary sowan.
birege öldürünün bilýän zatlaryny ak gürekden aýdan, şolaryň maslahatlaryny kabul eden adamlaryň biri. Şeýdibem bol sahaga uly ýerine ýetirdirip, beýik dörejülük işlerini amala aşyrdy. Şeýdibem ol özüniň taýsy zehini bilen, juda ýiti ukuýy bilen ullukan ýadygarlyk goýup giden adam. Şoň üçin Türkmen bagşçylyk sunwaty, onuň aýry-aýry ýollar hakda gurrun edilenine ilkinjileriň hatarynda hormat bilen sahagan adam tutulýar. Sahagan bitiren ýene bir uly işleriniň biri, onuň öz sunwatyny maýyl şägirtleriň en çemberli döredönlüğini, şol şägirtlere özüniň bilýän ähli baýlyklaryny ak yürekden eçilip, ak yürekden maslahat berip, olaryň Orazy Ilyasyň, Hummat Celiliň, Gurban Nurdy Jeňewiň diňe bir ahal başçylyk ýolunyň däl, beýleki ýollaryň başlarynda da özüniň maslahatlaryny, özüniň ýürek arzularyny ýüregi bilen aýdan adam. Şoň üçin şol halifalaryň haýsy bilen duşup, haýsy bilen gurrundaş bolan wagtlarymyzda olar ýadga gelerdi. Şol başlaryň dilinden sahaga baradaky iň gowy ýatlamalarny, iň gowy arzularyny biz känede geçdik. Muny teleradio ýaýlymlarda ýazgylary galan halifalaryň aýdymlaryny dinleýän wagtymyz ýadymyza düşýär. Gaziýet jurnallaryň sahyfalaryny agdaramyzda şol başlary hakda ýazylan makalalarda olaryň sahy başa bolan fiýlegiň hormatynyň bolanlygyny şol makalalaryň, şol saralyň sahypalaryň üstünden göz ýetirmek kynýar. Bulum sahy başynyň öz halkyna, öz iýiline gününe ýürekden hyzmat edenligini milli başçylyk sunwatymyzyň, umuman türkmen saz sunwatynyň ösmegi üçin uly işler, uly aladalar ýygyderli edenligini görkezýär. Kompozitor Aşyk Uluyevdanam, Ölüm Hatyfdanam, Nurhal Mehmedowdanam gatykän gowy ýatlama gurrunlaryny eşitipdik. Sebäbi sahaga hemişe kompozitorlar guramasyny ýygyderli geçirleýän dinlenşikleri, bäsleşikleri gatnaşan adam, özüniň pikirini, özüniň şolara bolan garaýşyny tüýsürekden beýan edip bilen adam. Ile şoň üçin diňe bir bagyş sadanlardan eýsem kompozitorlarym, dirigor Hydarallanov, Nurum Hatyfam sahagany hemişe uly hormat bilen ýatlardy. Sahaga Medeniýet Şahberdiýewanyň, Anul Anqulyewanyň, Aýdawdy Gurbanowyň aýdan aýdymlaryny dinläbem, olary da özüniň sag bolsunlar ýetirer dururdy. Sebäbi şol aýdymlarda Türkmeniň halk aýdymlarynyň owazy, Türkmeniň halk keňleriniň iň şirin, iň owadan, iň näzik bedegleri ýanglanýardy. Şol şirinlikleri, şol bedegleri, şol näzikligi aýdyp bilen aýdymçylara saha özüniň hemişe sag bolsunlar aýdardy. Bulam saha bagşynyň diňe bagşy däli, onuň şu öz döwrüniň sowatly sadanlasy, sowatly muhamçy kompozitori, sowatly adam söýükmünde bolanlygyny görkezýän esasy alamatlaryň biri diýip aýtmak bolar. Sahaň dörejen aýdymlarynyň köp bölegi Kara Seyitliýewiň, dostu Kerim Urban Nefesowyň, Gelli Bäşiýewiň bu beýleki döwürdeş şahirleriň goşgularyny. Ol goşgynyň kimin ýazanlygyna garamazdan goşgynyň şirinligine, goşgynyň aýdyma gelýänligine garap goşgularyň aýdymlaryň goşgularyny saýlap alardy. İlki okandan bir goşgyny şol goşgyň nähili heňe, nähili depkine gabat geljegini aňyp soňanyň şol aýdymyň üstüne işläp bir hoşawazly gowy aýdymdan döremegine sebäp bolardy. Şol şahir Gelli Bäşiýew Türkmen radiosyna işläp ýören ýyllary radioň aýdymsaz bölüminde sahaga da gelipden sonra bir gün Gelli aga başaga diýdi, men bir goşgy döretdim. Şo goşgyny saňa da okap bereýinle diýdi. Olun
Oğlum geleceğin oku deydi. Mün bir sapar aylanayın basıp giden iyirlerinden deydi olun. Bollu geleceğin dedi. Aydım edersin bundan deyip alıp gitti. Yani şey diyeyim, şu neyerlerinden diyen aydımın başka iki yeterini okandan sahağa soğuşuyun içinde öz oluşu ovadın bağırdığını ağan adam. Şey diyeyim, şu atqı başlarından bir tarafından aydılayan gelversiyon koşusunu neyerlerinden diyen aydımı peyda oldu. Şeyle yağdaylar sahağa bilen Kerim Ruhan'ı pesona arasında da keyan bolup da sebebi Kerim ağa sahagalara köp barardı. Täze bir aydyma gelýär, goşgy dören reisi deri uşany sahaga eltip bererdi. Onuň sahaga da soň okap ay şahir munyň äle aydym edeýändir. Hasan gelip dinlejek muny şeýdip täze aydymlaryň dörenligini aýdadym gelýärdi. Sebebi olar biregiň ýüzüne seredenler, biregiň eseriniň bir bölügini dinlänne eýem onun inni näme diýjekdigini bilýän adamlar bir-biriniň dörejiliğine içkin belet bolanlygynyň alamaty şu. sahada altınarına, bir sahada altınarına, minge durun altızoru. İşten gelip alsam arına, kuyunun su çekip gitti. Aklım aldı, aldı, gel bakayım, deri, yüreğimden sonum beri, ıskatasını yakıp gitti. Akıp gitti. Ayıptı sevmi dinlemedi, gözün kasın kakıp gitti. Ya da onu yanır var mı, hep bir vermeyin dar var mı? Ya benimle ağır var mı,
boğun köpük gitti. Kara Seyitli filan qoğaydımları dörüdürler. Kara Seyitli filan sağağın ara gatnaşığım qoğulupdur. Sebäbi olar şol gatançylyk urşu ýyllarynda 5-6 aýlap toporda bolup söwüşýän eskerleriň arasynda çykyş edip şu türkmen sunwatyny, türkmeniň medeniýetini ösürmäge kän bile goşan fursatlaryna da olaryň bar aradasy täze aýdym, täze goşgy, täze saat öğretmek bolupdyr. Şoň mysaly hökmünde ýene bir zat aýdasym gelýär. 1942-nji ýylyň ahyrlaryna söwüşip ýören ýigitleriň arasynda giden toporyň içinde mukamçy kompozitor Durdy Saparow, şahyr Kara Seyitliýew hemem sahaga da bar eken. Başga da aýdymçylar, tansçylar bar eken. Şol bile tirkeşip ýören, bile işleşip ýören adamlaryň birege düşünşi has ýakyn, has ykjam, has ygtybarly bolýan eken. Şeýdip şular ýaly fursatlar Kara Seyitli filan başga da köp bolupdyr sahaga muny gurrun bererdi. Saha Jepparowyň ýerine ýetirjiligi barada, Saha Jepparowyň döredän aýdymlary barada, onuň bitiren jemgyýetçilik, gurulmaçylyk işleri barada. Näse gurrun etsen edip oturmaly. Sahagadan galan täsirler, onuň beren gurrunlarynyň ýazga geçirilen fursatlaryna ýygnan şolary bir ýere jemläp, hemem onuň aýdym-aýdys usulyna bolýan öz bolşulykly taraplary beýan edip, sahagaň ömrü, dörözüligi bilen baglanşykly bir iş ýazdym. Onu Garagum jurnalyna tabşyrdym. Kitaplar hem ýazmaga münasip adam. Sebäbi ol adamlaryň eden işleri, türkmen sunwatynyň medeniýetiniň ösmegine goşan ägir uly goşantlary, beýik şahsiýetlerimiziň bitiren işlerini biz hemişe nesilden nesile geçirmek üçin, halkymyzyň arasynda giňden wagt etmek üçin hemişe taýýar. Hormatly prezidentimiz biziň edýän işleri bilen bize görülli bolup gelýär. Biziň şeýle işlemegimize uğrup durýar. Has giň weşerli, has tutumly bolmak üçin ähli şertleri döredýär. Mehriban prezidentimiziň ömrü uzak, jany sag, tutumly işleri hemişe rowaşlyklara weslendir.
lalinim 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 benim lalinim ben de buldum lalinim. Boyuma gorsaklı kapta. Yine 4 asırdan, 5 asırdan soň tutulmaly bolsa 5 bagşyň ady. Şol 5-iň birisi özüň bolarsyň, jep baragandyr ýady. Yine 10 asırdan, 40 asırdan soň tutulmaly bolsa 3 bagşyň ady. Şol 3-üň birisi özüň bolarsyň, jep baragandyr ýady. Yine 40 asırdan, 100 asırdan soň tutulmaly bolsa bir bagşyň ady. Şol bir bagşy seniň özüň bolarsyň, jep baragandyr ýady. Yine 100 asırdan, 1000 asırdan soň dünýäden ýetäýse bar bagşyň ady. Bagşysy iýlenem iýil bormy diýip böküp turar, jep baragandyr ýady. Ağzından torta verse tomoşa eğlen bize senin zana tavsırın turun kaydım ey bize. Ya ya kuru seni ateker gamlar bağrı bir tır taçı taraf koy versen vay bir karış yerden atar.
selam kazım etsen öldürsen. Ya yalkan etsen ya, selam kazım etsen öldürsen. Dostlarım ya, anladım düşmanımı güldürdün. Yap! Elimde tağdağın var yenem an gelirsen korkan günden ben öldüm akkuzum an aleme. Yap durdum aşık ya! Kalevledi gelin bağlara çıkıp hıylalar goleyni. Yap! Yarga dava çıkan demirce görmem kılını. Yap! Yarga dava çıkan demirce görmem kılını. Yılgırsın ama elmen aklını var alım. Senden var alım.